Sen şu wagt türkmen sardy öwredilen agydalardan habaryň bar-a? We-de kitapda bir zat bar, ferezen. Kitapda bir zat bar-da, jabaz diýipdirler-de, kitapda bir zat bar. Emma şu kitapdaky bar zady millete aýtsaň, millet gomrah boljak bolsa, şoň öňüne geçmeli. Agaç zat ýok diýmeli şu külden. Hamana mysal uraýyn öz fukahalarymyzdan. Pygamber Huda aleýhissalamyň özi zenanalary la temna'u ima Allahi minel mesajid. Allah Taalanyň kenizleri, zenanalary mesjitden gaýtarmaň. Goý heleli mesjide gelsin diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr şuny. Emma soňram Hazreti Omar sahabalar görýärler, fukahalar görýärler, o zenanalar öňki zenana däl. Dogry pygamber aýtdy. E, öňki zenanalar däl şular diýip. Üýtgäpdirler ha, zenanlar soňram. Soňram külle näme etdiler? Aga, zenan jematyň külle metjide girmesi dogry däl diýipdirler. Pygamber Hudaý salam näp dessur beren zadyny zamana üýtgäpdir diýip barahym öwne geçýärler, dogry däl diýip goýupdyrlar. Ýa şu wagt şu Kur'an iki biz okaýarsa, şu Kur'an awwal ýedi kyraat bilen okalýarmyş. Unzilel Kur'anu ala seb'atu ahruf. Ýedi kyraat bilen okalýarmyş. Ýedi kyraat diýen ýedi lehje. O näme şip, o näme diýip. Wezze welle. Gulpla gurkla. Eme manalar bir de bir parky ýok. Bir muşkul ýokmuşdyk ýani. Her bir gowum öz lehjesine görä okýarmyşdyk. O şu Rebiýe dawam tapypdyr. Pygamberimiziň öz wagtynda, Syddygyň öz wagtynda, Farugyň öz wagtynda, ta Hazreti Osmanyň wagtynda şu Iranyň Azerbaýjanynda Täze musulman bolanda, o o näme şip, o näme diýip, o näme welle bilen gözleýän düşünmäni, sen näme Kuran ters okaýaň, sen kafir bolduň diýip, bir-birini tekfir etmän durupdyrlar. Oňa şonda bir sahaba turup gaýtýar, Medine. Hazreti Osmana gelip aýtýar, ýa Emirül Mu'minin, ummat Ýehudi ile Mesihileň kiýalak bir bela mubtala bolmazdan öňçe, Kurany şorum tehrif şöde bir zat etmezden öňçe, sen muň öňüne geç diýipdir. Näme boldy? Şeýle boldy. Bulara tägirül lehje düşünşenak, fargül lehje düşünşenak. Bir-birini tekfir edip durlar, şeýlemi hawa? Osam şondan Hezret Safiýaň öýüne adam iberýär, Hezret Omaryň gyzy. Awwal Siddigiň wagtynda bir Kuran ýazylypdyr-da, şony getir diýýär. Om oňa getirip berýär osam. Om Hezret Osman razyýallahu anhu üç nefer mämur etýär. Abdullah ibn Mesud razyýallahu anhu, Hanefi mezhebiň başlyklary şi. Ondan soň Ubeý ibn Ka'b razyýallahu anhu we Zeýd ibn Sabit. Üç tane hafyzy Kurany getirýär we de diýýär, şu Kurany ýamaşadan ýazyň. Goreýşiň dilinde ýazyň diýýär. Fakat Goreýşiň dilinde ýazyň. Eýni ýomudyň dilinde ýazyň. Jafarbaýyň dilinde ýazyň. Başgalary aýyryň, fakat şu dile ýazyň diýipdir. Oha muny ýazýarlar. Külli memaliki islamydan nagadar Kuran barmyşdyk düýe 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 edip barakyň getirip Medinä getirýärler. Tamam üýşürip goýýarlar bir ýerde. Ozam mun gije göründe bir zatdan näme edildigi belli däl. Muny gürüm-jürüm etýärler, derýa oklapdyrlar, bir ýerde gömüpdirlermi, Alla bilýär näme bolanlygyny, şo gurallaryň hemmesini nabut etdiler diýýär. Ehtiram bilen. Ýakmaklyk dogry däl, suw oklasaň bolýar we bir ýerde gömmeklige ejaza bar. Bir gabat ýerde. Ozam ol ýaňky Goreýşiň dilinde ýazylan Kuran bar, ony-da ýedi däne jilt ýazdyrdy diýýär. Ýedi jilt tamam Memaliki Islamiýa iberdi diýýär. We mundan beýläk fakat şuny okaýarsyňyz diýdi. Ol awalky alty däne bar, olaryň hemmesi güýä mensuh bolan ýalak. Heniz-de bar, bir belli-belli hafyzlar bilýär ki. Hatda şu belli-belli hafyzlar-da şu iliň ahyny okytmaly diýýärler. Näme diýip, garaçy nätgeý, muň Kurany üýtgetdir diýjek-de bilýär. Oňa aýtjak bolýanym wede biziň geçen fukahalarymyz, mujtehitlerimiz, sahabalar kitapda bar zat, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bar zatlary Nehy edipdirler. Näme diýip, ir telekä barjak diýipdirler. Sen şuň kun şu agyda eken şu wagt bize öwredilýär, falanyny çagyrmaly. He? Şwagan ýene awalaki ýok zat. Bar elmi taýdan seni towjih bir zat edip beýle şeýle hinden marahym. Eý şu formy men bara mun beýle aýlap bolmaýar. Mun beýleden aýlap şu adam bir iýjek de bolsa, şoň köşüň ir telekä barjak şu zatlary ijaza bermeli. Eger bagyň akylly adam bolsa şula. Sen nämä gerek zatçy? Farzmy, wajypmy, sünnetmi, mustahapmy? Näme şi? Şu şu forum çagyrmaklyk näme Hudaý Teala pygamberiň hokum meger şi? Näme şi? Bihut bir jedeliň üstüne girigili, aga çagyrsaň bolýar, çagyrybermeli. Awal gabryň başyna çagyrsaň bolýar diýerdi, indi her ýerden çagyryp gezip ýärler. Ýerden ýuwaş ýuwaş şeýdip barýar Hudaý Teala. Nagadar teleke zatça bilýäň? Sen bir sap sada agyda bak, biziň agydamyz da. Şu biziň agydamyz sap sada agydamyz. Bir siri zatlar aýtýarlar, ýok, biziň ýüzümiz gara, Hudaýdan diläp bilemzok. Goý, sen güne 30 rekat namaz okaýaň, we iýýäke nestaîn diýip Hudaýa senden dileýär diýip durun ki, şo taýda utanyň ak, sen namazdan soň utanmaly ýa sen Hudaýdan. Nagadar bidirek zatlar ýa zatlar. Wagan gaty bir narahat künende zatlaşdy. Eken de agal sen bir towhid, agyda bir iman bir salym bar, baba sen aýtýanyň elmi taýdan bir ba diýda sen. Näme sen şu ir telekä barjak zady öwretýäň millete. Näme diýip sen şul iş etmeli ahym? Şu aýap agam bize gerek zatmy şu? Şu gerek zatmy? Mene dogran enemden awal nawarlary eşden bana eşdendirsiň. Mene dogran enemden soradym, eje, sen şu danışman kakaňy çagyraňda, öýünde oturanlaryny çagyrýar da. Dişi agyrypdyr, ýene bir at bolupdyr. Şoňa Alla berýär. O saňa berýär. Ýok, men täç çomutsa meň ýadyma Allah çönek men. Üç tarap soradym. Ýok, sen şeý diýdiňdir-ä. Ýok, meň ýadyma Allah çönek diý. Näme diýmeli şoňa ertir kyýamat güni? Am adam, garaça adam, ýarym ýa sowady ýok, dünýeden-de gitdi. Belkem Allah meň aýdanym üçinem bolsun. Ha, emma öde şu, şu ýaşuly adam näme diýip şu bir meselede bar ahim, şonu şu bir etikad etmeli. Ki ýok, ýüreginde Allah bar ahim oň diýip bilýän. Wagan şu bir ulakam bir jaý narahat.